Türkmenistan'da zinanlar yine de kanun goryaca daralarının ünüs merkezine düştü. Bu gedek ayal gizlara dini onlancı sebepli batış ediler. Balkan vilayetinde milli hupsuluk ve içeri işler ministerliklerinin işgarları metçide namaz okuyan ve hicab atınyan ayalları soruqa çekerler. Türkmenistan'ın gün batarında dinçi ayal gizlerin soruqa çekilyanlı gavarada maglumat veren çeşmelerimiz oların kanun goryaca daralar tarafından düplü barlarlara çekilyanlı gini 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 Lajta de Mitsi de Vart namazu koyan hijab we dini iskeyp yanında tetwi alıp gezyan gyzlar we ayarlar içeri işleri ministerligi we milli howpsuzlyk ofitserleri tarapından sorugu çekiller. Olaryň mobil telefonlaryndaky maglumatlar, internet salgylary barlanýar. Dini maglumat tapylan ýagdaýynda ayal gyzlar babatynda çuň sorug we derine geçirilýär. Dini daralarda işleýän imamlar olaryň islamyň haýsy mezhebine inanýandygy hakda sorug jogap geçirýärler. Dip 10 martta martda gurrun berdi. Şeýle derinä we çekilen Balkanly denanlaryň biriniň söýlerine görä, özüni soýrag edenler barlygyny sebäbini din saýalaryň islamyň sünni mezhebinden beýle kakymlara uýanlygyny şeýledi. Dini radikal toporlara gatnaşyp gatnaşmazlygyny anyklamak üçin geçirilýänligini aýdypdyr. Adatlyk bilen adynyň agdalmazlygy şertlerinde gurlaşan 30 ýaşlaryndaky denan soýrag edişlikde polisiýa ofitserleri türkmen denanlarynyň we erkekleriň radikal islam maglumatlaryny internet arkaly köp tomoşa edýänligi bilen baglylykda ýagdaýy öwrenmegiň tapşyrylanlygyny aýdypdyr. Dinç ayal gylaryň sorag edilmegi we dergäwleriň sebäpleri barada döwlet habar berýiş serişdirlerinde maglumat çap edilmedi we resmi düşündürüş berilmedi. Adatlyň çeşmelerine görä, Milli howpsuzlyk ministrliginiň kiber howpsuzlygy bölümleri bu ýagdaý bilen içkin gyzyklanýarlar we olaryň tapşyrygy boýunça dergäwlerde denanlaryň internet saýtlaryndan alýan maglumatlaryna şeýlede daşary ýurtlarda bolan denanlara ýetäti ünsiýerler. Sonky ýyllarda Dubaýda, Katarda we Türkiýede 4 bäsi lapya sap gelen we hijab atynan ayal gyzlaryň dinine berilendigi, olaryň dini guramalara agza bolmagy gumany edilýär. Olardan hijab giymekden el çekmek talap edilýär. Bu baýrlyklar Balkany dinçi denanlary gatyk urkuzýar we kanun gowrujy edarlardan nägilelik döredýär. Dip habar çymadaýlar. Dünýäwi Türkmenistanyň kanunlarynda din azatlygy kepileçiler. Muňa garamazdan dini inançlary üçin ýygdyrly batyrşlara tedewar bolýar.